أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hörmetli Müslüman doğanlar, Allahu Tebaraka ve Teala hemmemizin nowata huzumuna ediyen ve eçek taatı ve ibadatlarını di bugünlerde veriyen hayır hasanatlarını, sadakalarını di öz dergahına kabul eylep inşallah kıyamet mahşer gününe rahmetin radi ve Peygamber aleyhissalatu vesselam şefaatine nail eyleyin bennelerinden aylanır. Hörmetli Müslüman doğanlar, iki cuma vari Allahu Tebaraka ve Teala'nın feygul dostu bilen yollar közcüğümüz Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin hadis-i şerifinden 7 tane sakçılar vardı gurruna çıktık ve onların 5-ci sakçısını eçenni yani 7 kat asmanın her katını bizim ibadetlerimizi belli bir eden günah işlerimizin neticesini koyuvermeyen saklayan ferişteler vardı. Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem sahaba Muad ibn Cebel radıyallahu anha artlaşıp bir yerden atın üstünde geliyakalar gurrun beripti. Muad ibn Cebel ile Halid ibn Ma'dan'a aydıpti. Halid ibn Ma'dan'dan tabi'in Abdullah ibn Mübarek diyilen evliya adam eştipti. Ve şonu bize gurrun berdi. Şol uzun bir hadisi. Şol hadisin 5-ci kat asmana baryança näme diklerini size aydıp beripdik. 1-ci kat asmanına yadında düşenmelde gıybet ediyen adamın namazını, oradasını Allah-u Teala şol 1-ci kat asmanın kapısına kısakça göýberme gıybet ediyenin amalını deyip buyruk beren o gıybet ediyen adamın gelen amalın eyetinin gıybetçi mi gıybetçi değerliğini Allah tarafından bilirlen ve onu göýbermeyadi. 2-ci kat asmanına dünya gereğinden artık kıdiyan adamın ibadetini göýbermeyen, 3-cü kat asmanına tekebbir Vapa, şu bir durur elleme şonu. Elleme şonu, hiç saat etme. Çıkmadın, gov çıkmadın, pes çıkmadın, dur bollun şu. Hiç saat ellemeciğin. Gerek gel, elleme hiç saatın. 4-cü asman, 3-cü kat asmanını tekebbir adamın ibadetini yukarı geçirmeyadi. 4-cü kat asmanını özünü gereğinden artık özünden razı olup özünü gowun etiýäniň ibadetini geçirmeýärdi. 5-nji kat asmanyna da özünden özüge görüp bolan adamyň ibadetini ol melekler Allah Taala'nın buyurmaklygy bilen asmana ondan aňyk Allah Taala'nın huzuruna geçirmeýärdi. Indi 6-njy we 7-nji kat asmanyň melekleri galypdy. Olar kimdi? 6-njy kat asmanyň melegine melek-i şamit diýär. Yani halkda bolan İlgünne bolan, özünden özgölerde bolan kemçilige begenýänleriň sakçysy. Yani Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadisini devam ediyor, hadis-i şerifini aýdýar. Tas'adul hafazatu bi'amalil abdi biwudu'in tammin ve salatin kesiratin ve siyamin ve haccin ve amalin hatta yetecawazu bihi ila sema'is sadisati. Bir adamda önkü kemçilikler yoktur diye. Mesela önkü kemçilikler diye yani 5 tane aydın gıybet etmek, dünya gıdmak, tekebbir olmak, özünden radi olmak, o görüplük şu zat yok bollu da 5 kattan geçti. Şu zatlar yoktu diye. O adam täretini dolu alıpdy, namazını dolu okapdy, oradyn dolu tutupdy diye Peygamberimiz. Hacını dolu edipdi we başga da şoňa meňe de şu amallary edipdi. Ýöne bu adam beýleki adamlarda kemçiliklere begenýärdi. Yani bir adam hassa bolsa şoňa begenýär. Ya bir adam baý bolup garyp düşse şoňa begenýär. Häzin plan waýdyňlar. Näme boldy diýip üstünden guljak bolup kemti diýärdi. Bir musulmanyň şiketine begenýärdi. Bu adamyň eden amallaryny şol 6-njy kat asmanyna perişte saklajak kimiň amaly? Planyň ogly planyň amaly. O adam gıybet etmeýändir, geçipdir, dünya gıdmandyr, geçipdir, tekebbir bolmandyr, geçipdir, özünden razı bolmandyr, geçipdir, görüp däleken geçipdir. 5-nji kat asmana bildirecek bu adamyň nähilikdigini bildirli. Allah şeýle diýjek diýär. Ana sahibur rahmeti idribu bihadal amali ala wejhi sahibihi. İnnehu kana lem yerham
qattu insanan ve in nusiba abdun şemita bihi amarani rabbi alla ada amalahu yetecavazani ila gayri. Bu amali akidinde eyesinin yüzüne urun. Men halkta olan kemçiliğe beğenyenlerin sakçasıdırın. Bu adam hiçbir adama rahim etmezdi. Bir adama musibet yetişse şona beğenerdi. Şular ýaly adamyň amalyny şundan ýokary geçirme diýip Allahu Taala maňa emretti diýe. Özünden özgän kemçiligine beğenýän. Kä adam bolýa, bilen ösýärler. Onuň ýollaşy baýasa meselem aýdary. Görül zekatynyň beriýe, sadakatynyň beriýe görüplükden şoňa görülmezlik edip bir aýy bolsa açyp berýär-de. Birden nekan Allah nesip edip söýen soň Allah Taala kynçylyk berýär bennesine. On senin kemmäne niden hakyň var? Onuň birden garyp çaýsa öňün görüp çürgedip ýörtäň baýlygyna, ýa alymlygyna, ýa awraylydygyna. Ha, öňe planyňla näme bolýar? Hay maňla gara planyp, şuňa begenýär bir adamda bir kemçilik kusur bolsa. Halbuki Ewliyaullahlar bir gün bir ewliya adam marken adi adamdan şona haşa we kella hemme zady ýerine ewliya adam ewliya boljak, o da hal, qal, mal, sal hemme zady bolmaly. Allah tarapyndan bir hal bolmaly, mal dünýäsi özünden özüne mätäç bolmaly, o ýaşy ýetik bolmaly, bir ýaşly adam bolmaly, bir belli bir ýaşa baran bolmaly we Allah tarapyn qal, ilmli bolmaly, gürläp adamlara näme diýeni emir ma'ruf nehy anil münker edip bilýän bolmaly. Şu zatlara ýetişenden soň şu adamda gowluklar, gowhäsiyetler, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sünnetleri şu adam ewliya ýetişbilýär. Inni şunuň ýalak bir hemme zady yer we yer bir adam sopulary görýär. Dogry takwalykdan aglap bolýaneden köp bir sapar gördüler de hemme zady ýerine begenip şükür edip namazy kap ýörmäňeni aglaýady diýädi. Onuň bir sohbeti täzerak bir sohbet soýra Damallı diye, bu nehil bolýa diye, sen näme aglayan diye. Bu dünýäde törde ornuň var. Alym diýsen alymyň var. Özüňe de ýüzüne öwmek gowdal adamyň owliýalyk derejesine ýetişipsiň. Yani dua etsen duan kabul bolupdy. İnşallah şu gidişine gidip iman bilen ötsen de Allah Taala cenneti söz berýär. Sowap ýaşynyňda bolanlary cennet bilen burşlayıp Allah Taala, salihler cennet bilen burşlayıp Allah Taala Peygamberimiz burşlady ayetde. Sen näme aglayan diýipdir de. O owliýa adam ey doğandım diptir okuwçysyna ýüzlenýär. Allahu Taala söýen bendesine kynçylyk berermiş. Söýen soň berermiş. Şunuň sabryny barlamak üçin, şunuň şükürini barlamak üçin. Bir aram griplan bolmakmy, merizlan bolmakmy, çalaja bir aram berýär atyp çykan bolmakmy, şuňa meňe de bir kynçylyklar berer durar diýipdir. Şu günler meniň hiç bir kynçylygym ýok. Allah'ın maňa söýelen söýgüsi petelendirýdi aglayan aýdýar. Bak, bir adamda bir kemçilik bolsa, degenmeller, gaýta ey Allah'ım, sen etmeli işiň näme? Ey Allah'ım, şu adamda plan kynçylygy bar. Müminiň dogan näme? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem näme diýär? Siz musulmanlar diýär, siziň diliniz diýär, dine özüňizde däl diýär Peygamberimiz. Mümin doganuňyzda has haýyrlarakdyr diýär. Yani sen özüň hakkyny dile getsen Allah Taala kabul eder inşallah. Ýöne siziň diliniz dine özüňizde däl, ha özüňizde haýyrlyken, ýöne musulman doganuň has haýyrlarakdyr. Bu diýdi sen özüňden özge bir musulmanyň garyplygynyň, eliniň açylmagyny bir kynçylyga düşmän namarda dar bolmazlygyny mi? Ya danim ilmi koya zihni ýok açylynam, ilminiň artmagyny mi? Ya garyplykdan çykyp ya bergilen çykmaklygyny, şuňa men ya merilikden şafi adam bilen şifaý adym dileýänmi Allahu Taaladan? Yani özüňden özüňe musulman doganyň bu dünýäsini we o dünýäsini Allah'dan dua etdiňmi diýär Peygamberimiz, sen dine özüňde däl musulman doganyň has haýyrlyrakdyr diýen özüň hakynda dileýärde Allah Taala kabul eder. Ýöne musulman doganyň hakynda dilegi edende söýe kabul eder. Türkmen ağa näme diýär? Agdy biri taňry bir, agdy alany gaňry bir diýär. Agdy bir bolsaň Allah berip dur. Hiç zat kömek edip başarmadym musulman doganyň kynçylygyny, iň bolmany kalbyňdan Allah'dan dua et. Bir çala erwet ýoly ay maňlaýara alqas, ay maňlaýara narkoman, ay maňlaýara plan diýäsbi. Diýmeli däl. Ana wadatymyzy geçecek eken. 6-njy gatda küpürdäp gaýtjak eken. Sen etmeli zadyň. Ey Allah'ım,
ahir deminne imanly gitmeklik şu adamda nefiyeti bar bolsa, şu adam ýene ýerlek dogry ýoluny hidayet eýleber. Ey Allah'ım bu bilen ak şeytany allanýa. Peygamber aleyhisselam şonu ýaly etmedimi? Ay ola kafir boldy diýip begenmedi peygamberimiz. Ola müşrik boldy diýip begenmedi. Hatta gelip üstüne bok döküp gidýärdiler peygamberimiziň. Yüzüne tüýkürýärdiler. Sahabalar ya Resulullah göýber kerçäýin kılıçlaýyn diýende siz diýe men üstüme bok dökönlerini, men üstüme tüýkürenlerini maňa bok dökýän, men üstüme tüýkürüp yüzüme tüýkürüp maňa yamanlyk edýän adam görýäňiz diýe. Emma men maňa şunu ýalak yamanlyk edenlerini maňa yamanlyk edýän däl, özüni şeytana ağladyp ýalňyş ýoldan baryp dowda hoýan ýany adam görýän, şuňa gynanýan ip şuňa baryp ýaxşylyk eder diýe. Ta ki Allah Teala ey Resulüm men olan kalplaryny möhürledim, olar sagır diýip bollun olar diläp oturma, olarla uğraşyp oturma diýip öýde Allah Teala gaýtarmady, şular diler ýörürdi diýe. Näme yamanlyk etdi baryp ýaxşylyk edip şey dip ahlakyny söýdirdi peygamberimiz. Geçirimlilik bilen. Özüne yamanlyk edeni hatta sagır olar, olaryň kalby möhürlenen niýetde şonu da şolun, ola dowda düşýärdi peygamberimiz begenmedi olary. Tersine gynanny. Bak käşke musulman bolsady, käşke otdan halat bolsady, käşke gözüni açsady diýip. Gurrun musulmanyň içiniň gurruny diýip atýar. Peygamberimiz gaýry dine bile gynanypdyr. Bir musulmanyň öň öýken garam bolsa, nämen bar? Biz köplen Türkmen agany maňlaýygy edýän zat, öň bir çala öýkesi bar bolsa, onuň şu bir kynçylygy düşýän, ay geregi de şoňa diýýärdi. Ana açık hadis Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem näme diýär? 6-njy gat asmana barany, öňkü gıýbat edýäni, dünýäge diýäni tekebbiri, özünden rady bolany, görüýüň ibadatyny geçirmeýär, bu daglardan geçdim 6-njy gata bardymy? Bu adam, bu amalyň, bu namazyň, bu oradan iýesi özünden özüge kynçylyga düşende şoňa haýyr doga etmän, tersine şoňa begenýän adamdy. Halkda bolan aýyba kemçilige begenýän adamdy. Äkidiňde ýüzüne urun diýer diýär. Kabul etmedi, geçirmedi 6-njy gatdan agyrypdy. Ama Allah Teala geçirmedi diýer diýär. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem o arada näme diýär? Bismillahirrahmanirrahim. La tudhiruş şematete bi ahika feyerhamehullahu ve yebtelika. Sen bir musulman dogunyň kynçylygyny, bir musulman dogunyň kynçylygy düşende begenme. Hudaý şonuň kynçylygyny sana berip, onu şol kynçylykdan gutarar diýipdir. Sen o Türkmenada ýene bir söz bardyr. Gülme goňşuňa geler başyňa diýär. Peygamberimiň hadisinden alýar şonu. Peygamberim näme diýdi? Sen begenme o üstünden gülme. Allah Taala onuň kynçylygy sana bererdi, onu kynçylykdan gutarar diýdi. Erwetligiň, görüplügiň netijesinde sen o bela öýdüň surardyň diýdi. Ýene bir hadisinde Peygamber sallam näme diýdi? Men ayyara ahahu bi zembin lem yamut hatta yebteliye bihi. Bir adam bir musulmana aýyp etse, şol aýyp eden belasy özüne ýolgar diýipdir. Aýyp etse diýani, ay plan eken şo aýybyna begenip şoň kynçylygyna begenip geregide şoňa planna şoňa diýse, şol naqy kynçylygyna gülýän kynçylygyna näme kynçylyk bolsa şo belany özüne berer diýipdir Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Şoň üçin öýkelen bolsaň, nä hilek ýagdaýda bolanma, özüňden özüge kim bolaýsyn? Bir kynçylyga düşdümi begenme, bolaýdyr diýme. Ey Allah'ım, öň yamanlyk edenler sen musulmana kalbyňda öýkü saklamalar. Biziň kalbymyzdaky imany köredýän zat geçen jumalamyzda da aýdypdyk näme? Görüpçülük, öýkölemeklik. Şo görüpçülük etdirýän, öýköletdirýän datçyňy öçürüp goýaýmary. Musulman adamyň özelligi şo. Musulman adama öýkölemeklik, görüplük etmeklik musulman adamyň içi däl ol. Elbette içinizden gelir o duygu bar. Allah Teala seni üçün berdi onu. Şo gelen üstünü iman bilen aklını işledip yapmaklık gerek. Ana sogawy şo taýda. O şo duygu mende ýok diýiljek hiç bir adam ýokdur. Her birimizde bar. Sinek ol. Ýöne şonu Allah Teala'nın ayet-i keriminde hadisinde bildirýärdi Peygamberimiz. Şuna amal edip biz şu zady ýeňmeli we sowap gazanmaly. Gayrat edin inşallah. Aydal bu adam gıybet eden aken, dünýäden aken, tekebbir derken, özünden rady derken, görüp derken, iliň aýbana da begenmeýän eken. 6-njy gat asmanyndan begenip ýanky perişteler amali, salih amalyny namazdyr, orazdyr, zekatyr, hajdyr, hemme amallaryny götürüp
Günnelik ediyen amal akidip baryalar Allahu Teala. İnne has begenip 7-nji kat asmana baryalar. Şu 6-sından geçtiğinden geçer deyip begenip baryan perişteler melekur riya göz üçün amal ediyenlerin, riya üçün amal ediyenlerin sakçıtı bulunumunu qabat geliyor 7-nji kat asmana bular saklaya. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem näme diye o arada tes'adul hafazatu bi'amelil abdi bi nafaqati kesiratin ve savmin ve salatin ve cihadin ve var'in lehu savtun ke savtir ra'bi ve du'ul barqi فإذا انتهى به إلى السماء السابعة فيقول الملك الموكل بالسماء أنا صاحب الذكر. Buyurulan perişte yani riya üçün ibadet ediyenlerin ibadetini geçirme şogattan deyip buyruk verilen perişte 7-nji katın asmanına kapısına bardılar mı bolar? Olar aytjaklar. Buyurulan perişteler bir adamın okan namazını, tutan oradatını, eden Allah üçün eden görüşlerini, takvalığını ve şuna meňzeş amallarının hemmesini alıp bararlar. Bu adamda önkü sanalan 6 san ayıp yoktur. Yani kaydılan ayıplar yoktur diye. 6 kat asmananım geçti. Hayır bir adamın eden amallarına önkü 6 ýagdaý bolmasa, olar önkü asmanların kapılarından yıllar miyali geçerler. Olar bunların sesiyali ses edip şaglap giderler diye. Şol barışlarına 7-nji asmanın periştesi bular saklap idribu bihadal amali ala vejhi sahibihi ana sahibur riya amarani rabbi ala alla ad'amalahu yetecavazani ila gayri. Bu amali akidinde eyesinin yüzüne urun. Bunun okan namazını tutan oradatını ibadetlerini akidinde eyesinin yüzüne urun. Men göz üçün amal ediyenlerin sakçısıdırın. İyilin göz üçün amal eden adamın amalını şundan yukarı geçirme deyip o daim bana emretti diyecek. Son için riya bu diyileni riya. Ibadet ediyor adam. Ibadet edenle ki adamda şu var. Has takva Rab gereğinden artık yuvaş okan bolup ya kabir ondan ha qowzat ama kalpte Allah rızası olmalı. Ey tuğulüme berekallah takva oğlanay, takva gıyday, takva ayalay, takva adamay, berekallah şeyle oğudan Kur'an okuyaray, ey şeyle vaqt ediyaray, ya şeyle adana ediyaray, ay şuna meňdeşay, ay zekat verip duray, yöne haca gidip duray. Şunyalı adamların arasında avray üçün, iyilin berekellatı üçün ediyen bolsa biderek. Allah rızası olmalı. Hazreti Rabiye-i Adaviye deyilen ayal maskalalardan Peygamberimizin son yanları, tabi'inlerin, etba tabi'inlerin bolan döwründe bir Rabiye-i Adaviye deyip Allah'ın dostu ayal maskalalardan bir evliya pir yetişen. Şu ayal enemiz Rabiye enemiz şeyle bir mübarek adam eken, evliya yetişen, pir yetişen, Allah'a dua edenle şeyle dua ediyen eken. Ey Allah'ım, eğer men bir sogavi işi edenimde, şu sogavi işi edip, bak riya yok, cennet ba, kıyamet ba, şunu ediyen gurrun eteret. Ey Allah'ım, men sogavi işi edenimde, men şu sogavi işi edip neticesinde cennete girerim. Cennetin lezzetini görürün. Cennette yaşarlayıp ediyen boldum. Şol cennet bana haram olsun ya Rabbi deyiptir. Men cennet üçün edemek yeter ki sen radi olsun. Radi olsun Allah'ım. Allah buyurdu şunu buyuran işin etmek men borcum. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ İnsanlar ve cinleri men özüme ibadet etmeklikten başka da için yaratmadım deydi Allah Teala. Bizim yaratılmaklığımızın gayesi, yaratılmaklığımızın manisi Allah Teala bizi yaratmaklıktan maksat özüne ibadet için yarattır. Men borcum deyip ibadet ediyor. Ha sen bennem neymiş yaratılmaklığın maksadına yettin sen. İbadet için men irade edecek olup ibadet ettin deyip Allah yeter ki radi olsun niye diyen. Cennetin mi tılyan oldum şu cennet bana haram olsun salma men cennet deyiptir. Ey Allah'ım, eğer men bir günah iş edenimde, şu günah işin neticesinde men doğduğa yanarım. Doğduğun oğdu men acıdır, bişirer, yakar, menine köfener deyip, şu doğduğun adasından çekinip men günah işten kaçayan olsam, şol doğduğu oğdu bana vacip bolsun, men doğduğun oğdundan korkup değil. Kıyamette ey bennem, men senden nerede demekliğinden korkup ediyen. Yeter ki sen radi ol,
Senin adaletine sığınayan men diýipdir. Adaletlilerin adaleti sensin diýipdir. Kimin cenneti hak eder, kimin dowdu hak eder, sen özüň gowul ýantyň diýipdir. Hiç birimiň gururlanmana alim bile ol, takba bile ol hakkı yoktur. Men öwliýa pirlik derejesine yetişip de tekebbirliginden veya özüne gowuniyet ýanlygynden na'udhu billah imansyz gideni tarihte azal. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem näme diýipdir? Biz hiç birimiz öz eden amalymyz bilen diýipdir. Hatta men peýgamber de bolsam öz eden amalym bilen cennete girer bilmem. O diňe Allah'ın rahmeti bilen bolar diýipdir. Şoň üçin dua edemizde dinleyen bolsaňyz, ey Allah'ım rahmetiň bilen radylygyňy bowuş. Rahmet etme radylygyny etme yok rahmet etmese. Öz hasabyň bilen yüzlerçe ýyl ibadet et. Allah Taala'nın şu yaradan birce kirpiginiň bile hakyny berebilmersin. Seni yoktan barat, sen yoktun. Şu bile yeterlik. Şoň üçin ey Allah'ım men bir ejir, men bir aciz. Meni rahmet eyle. Meni dogry ýoluňdan ýöret. Meni şu gıybet ediyenlerden, dünya gereğinden atık ediyenlerden, ulumsulardan, öz-özüne gögün etip, öz-özüne radi olyanlardan, görüplerden ve iyiliğin ayıbına gülüyenlerden ve riya için ibadet ediyenlerden, şu 7 sana, şulardan etme beni ya Rabbi. Meni özüme koyma, mene koysan, menlik ediyen, gidiveriyen, meni senin nerede olyan dadından özün koru dedi, her gün Allah'a sığınıp gez. Ve doğru yolun dine dille dua etme, doğru yolun tapacak bol. Doğruluğun yanında bolcak bol. Doğruluğun ayıbını ediyen, gıybatını ediyenlerin yanından kaçacak bol. Onlar sana düzeltecek bol, düzelmedi mi? Kaç şotaydan. Hakikati öldü. Hak bilip hakkın iyidinle algamak, ne hak bilip ne haktan kaçmaklık bizim borcumuz. Şoň üçin riya üçin ibadet ediyenleri näme? Bu 6 asmandan geçen 7. kat asmandan alıp gaýçaklar. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem näme diýipdir? İnnel mura'i yunada aleyhi yevmil kıyameti. Ya faciru, ya gadiru, ya mura'i salli amaluka ve habita ecruka idhab fehud ecruka mimmen kunta ta'malu lehu. İyiliğin göz için ibadet ediyen, riya için ibadet ediyen Allah-u Teala kıyamette şeyle diýjek diýipdir. Ey fasık, ey günahkar, ey hıyanetkar, ey göz için amel ediyen adam, senin eden ibadetin biderektir. Senin sowabın yoktur. Git. Kim için amel eden bolsaň, sowabını şondan al. Eger sen Hudaý için amel eden bolsaň, Hudaý sana sowap bererdi. Sen onu Hudaý için etmedin, iyil görsün. Yol başlayan görsün ya halk görsün. Ya öýlenjek bolýan guda tarabym görsün, ya sewda etjek bolýan sewda etjek bolýanym görsün, takwa diýsin diýip etdiň. Yani il göz üçin etdiň. Git inni sogabyny halkdan al diýjek diýer. Kim üçin riýadyňda kimi kalbyňa getiren bolsaň, bar şondan jenneti gözle diýdi. Menden ondan cennet barmy, o ýerden halat edip bilýärmi? Allah Taala Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem käbir hadislerinde näme diýer? Riya üçin amal edenleriň diýe Allah Taala kowundan soň dowduga barmala ol. Dowduga barynça görjek güni ol bir öküdüň ýygyna bir ýer sürilmezmi könekde aşağı uçly. Şuny südürenlerini ucu giyirip gidýänler ýerden şey dip kelledin südürgedip alyp giderler diye dowduga cennem nauzu billah. Şoň üçin ibadeti Allah rızası üçin Allah'ım menden razı bolsun. Bu jagasa amalym dagy näme? Hazreti İmam Azam Kufi rahmetullahi aleyhi Beytullah baranna bir ziyarata baranna haja baranna. Bak bir gecede 1000 rekat namaz okuyan, bugün gecede 500 rekat namaz okuyan ulama, öwliya bir mezhebin başı. Ey Allah'ım ben hiç bir zat amalyma yok, plan amalym bilen geldim diýer ya Alliye. Rahmet edäýmesen men diýä ýagdaýyma gowdalliye. Meni bir kabul edewer, rahmet edewer, ümmeti Muhammedin rahmet edewer. Öwliýalaryň hemmece de alim ulamalarň hemmece duaty dilek kabul bolaryny islese her gibi öňünçak Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem salavat aýdar ekenler. Onuň özünden ödüňe musulmany tanayan tanamayan musulman doganlamyň merid wagda şafi adyny şifaý adym ber. Müşküllik kynçylykly wagda kynçylygyny aýyry ber. Bergidarlaryndan aýyry ber. Şunýalyk özünden ödüňe de dünýäňizde näme musulman bar bolsa, zalimiň zulmüne uçuranmy, zınnana qiyatanmy, ýalňyş ýola gidenmi, şolary dogry ýoluňa ilet, dogry ýoluňa hidayet et, we şolary gowluklary berewer diýip onuň özüniň duasyny dilek eder eken. Bu kesin
duası kabul bolurdu diye. O hemmemizde de değişil zat şu. O bir de duanın kabul bolmasy sebäp bolýanda diýsem halal lukmadyr. Lukma halal bolmasa duanın kabul bolýan däldir. Men lukma halal etjek bolýan, her bir zadyň halalny ýejek bolýan, ýöne arym birden gidäýän bolma ahmal diýseňiz, ganymyzda ýalňyşlyk bilen bir haram lukma giden bolsa öwliýalarymyz näme diýär? Zikri köp edin, ganyňyzda haram lukmany öldürür diýär. Subhanallahdır, elhamdülillahdır, Allahu ekberdir, la ilahe illallahdır. Allah'ını öwýän näme zikir var? Salavat mıdır Allah'ın? Allah Teala öýdäýdi otur Peygamberimiz salavat etdiğimi. Aýtdy. Allah'ın etdiýen etmek de Allah'ını zikir etmek. Ya köp namaz oku, şu ibadet köp edibersen, ganyňdaky haram lukmany öldürýän eken. Kiminkini? Yani iyesi gelmän ýalňyşlyk bilen bil kasdan iýýän adamyň bolmaýar, ol uju dinden çykýar. Ine diýjemam. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aydan hadisin naqi, bu hadisinde gutoranak, 7 gat asmany aýdyp berdi diýjemam. Şoň üçin biz ibadetimiziň kabul bolaryny isletek, ente gutoranakny 7 gat asmandan nädir geçip Allah Taala huzuruna baranady bir zat diýär Allah Taala. Gıybet etmeller, dünya gereginden artık gıdıkmallarlıydık, tekebbir olmallarlıydık, özüňden gereginden artık özüňe göwüň etip, özüňe radi ol, men daýawdyryn diýmellerliydik, görüp bolmallarlıydık, iliň aýbyna gülmellerliydik, riya üçin, il göz üçin ibadet etmellerliydik. Şu ibadetler, şu ibadetlerimizi şu ýanky pes, kemçilik, şu ýanky günälerden saklasak, 7 gat asmandan şagırdap geçdi. النهاية الرياء شن بيامه صلى الله عليه وسلم ينور حديث أيديا شنو مثل أيدين تسعد الحفظة بعمل العبد من صلاة وزكاة وحج وخلق حسن وذكر الله وتشيعه ملائكة السماوات السبع حتى تقطع الحجب كلها إلى الله سبحانه وتعالى فيقفون بين يدي الرب. İnni bu hadis yankı hadisimizin iyidi. Bir adamın eden amallarını yani namadır, oradıdır, hacıdır, umrudur, gowgılık hasiyettir, takvalıktır, mehervanlıktır, sahiliktir. Şuna meňzeş amallarının hemmesini üýşürip ekitjekler. 7 gat asmandan geçdinni. Kän perişteler o adamyny hormatlap alıp gitjekler. Hemme periştelerden geçip Allah'ın huzuruna durýarlar. Ve periştelerin hemmeti وَيَشْهَدُونَ لَهُ بِالْعَمَلِ الصَّالِحِ deyip Allah-u Teala'nın yanına amalımızı erttiler. Ey bari Hudaya, şu benne salih amel etti deyip biz şayat ine alıp geldik. O yank 7 sanık zadına hiç birini etmeyenler 7 gat asmanına koyun takçılığım göýberdi. Huzuruna getirdi, şu ameli etti, biz şayat bolluk deyip perişteler getirecek Allah-u Teala'nın huzuruna. Allah-u Teala feyekulullah Teala entumul hafazatu ala ameli abdi ve ener rakibu ala ma fi nefsihi. Allah Teala aytjak olara: ey perişteler, siz dine ol bennäniň amalyny görýärsiňiz, emma onuň ýüregini göreňiz. Men onuň ýüreginden ägädirin. İnnehu alimun bidati sudur diye Allah Teala Kur'an-ı Kerim Mulk surasını tebarek çıkar diýansyňyz. Şu tebarek surada. Şüphesiz Allah sudurumuz zaqini bilgücüdür. Kalbin içindäkini bir Allah bilýär. Ey perişteler diye bu dağları etmeyenler deyip alıp geliniz diye. Emma menin yüreğinden ağadırin, yüreğindekini bilyenlerin diye. Ve ana a'lemu bima arada min amelihi. Men onun yüreğindeki zatı bilyerin. İnnehu men lem yuridni bihadel ameli ve arada bihi gayri ve la ahlasahu li. Ol adam ol amalları menin için etmedi. Mana halis bolmadı. Aleyhi laneti, menin lanetüm ona bolsun. Garral adamiyyine ve lem yugarrani ve ana allamul guyubi. Bu hemme adamları sizi de ağladı. Emma meni ağlat bilmez. Men hemme gayipleri, gizlin zatları bilyenlerin. Enel muttali'u ala ma fil kulubi. Yüreklerdeki zatlardan men ägä bolup durandyryn, olardan habardar bolup durandyryn. La tahfa aleyye khafiyetun ve tagzu. Menin üçin hiç bir gizlin zat gizlin bolup bilmez. Yani sizin periştelerin, jynlaryň, insanlaryň hemmäňiziň
Pikirinizçe, hemmeňiziň gözüňizçe gizliň zat meniň üçin gizliň bolup bilmedi Allahu Taala. Anni aadibetun alimi bima kanat ka'ilmi bima yakunu wa ilmi bima mada ka'ilmi bima baqiya wa ilmi bil awwalina kal ilmi bil akhirina a'lamu sirri wa akhfa. Ey perişteler, hiç zat maňa gizliň däl. Men göýe geçen zady bilişim ýaly, geljegi de bilýändirin. Men öňküleri bilişim ýaly, soňkuları da bilýändirin. A'lamu sirri we akhfa. Men gizliň zady da bilýän, äşkar zady da bilýän. Fekeyfe yugharrini abdi bi'amali. Onsoň bennem öz amaly bilen meni nähili allasyn. İnnemâ yadurru mehlûkînellezîne lâ ya'lemûn. Bu dünya mahlukları, yani yaradılan zatları benneleri ağlar, meni ağlar bilmez deyip perişteleri ägätçe. Getirdiňiz bolyn sizin gözüňizde bu goýaly, emma sizin bilmeýän gizliňiz, hazir onuň törnäk durany men bilýän. Bu size Allah geldi, emma meni ağlamaz diýdi. Ana allamul guyubi aleyhi la'neti. Gayb zatları men bilýänlerin meniň lanatym şu adama bolsun diýip şu hemme ýanky gowluklarym edipdir, saklanypdyr şu zatdan. Amallar yerine akidilli Allah'ın huzuruna ertilli. Bu 7 kat asmandan hem geçti. Kalbinde Allah üçin däl, riya üçindir. Ya riya üçin däl ýalym bolsa, has işte bir kinen wami, naudzubillah. Allah Teala lanet edip ýerine sürüklejek diýär. Inni Muad ibn Cebel ýadyňyza salyň, Muad ibn Cebel Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bilen bir atyň üstüne artlaşyp barýadylar. Ey Muad, saňa bir zat aýdaýyn. Şu aýtjak zadymdan ägä bol we amal et, şoňa üns bermeseň bagtyň ýatar diýdi. Allah bilen aran kesiler diýdi. Lebbek dinleýän ýa Rasulullah diýdi. Ol ýanky 2-3-nji jumamyda ýam aýdyp duran hadisimizi birinji gatda şunu ýalar, ikinji gatda şunu ýalar, ýedinji gatda çany ýankylar aýtdy eşden dağlandy. İnsana Allah Teala huzuruna erten soň Allah Teala'nam huzuruna barany ejidleýän görnüşinem aýtdy bolyn. Indi bu edek perişteler we amala alyp giden nice müň perişteler ya Rabbena aleyhi la'netuka we la'netuna. Ey bar Hudaýa, seniň lanatyň şoňa bolşy ýaly, biziň de lanatymyz şoňa bolsun, şoň ýaly adam boldy. Perişteler de lanat etdi. Muny eşden Muad ibn Cebel yürek gürültüler vurdu. Ya Resulallah, bagtymyz ýetip durar onu. Bu zatlaryň hemmesi bizde var diýdi. Biri olmasa biri var. Barsyndan taklansak aňaryk garamyzda bu zat boljak bolsa, biziň halymyz nähili diýip Muad ibn Cebel gözüne ýaş aýlap, onu bagtymyz ýatypdyr ya Resulallah diýenne, nämesekkäk diýenne Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, ey Muad ibn Cebel, yeni de edilecek bir 10 tane zat bar diýdi. Şu 10 zata dikkat etseňiz, inşallah Allah'ın rahmetine duçar bolursunuz diýdi. Ol 10 zata da inşallah inniki cumamyzda dikkatinizi ýetirers. Ve ahiru da'wana enilhamdülillahi rabbil alamin ve sallallahu taala ala hayr halqihi Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn et-tayyibin et-tahirin ve ala sairil enbiya'i vel mursalin ve ahiru da'wana enilhamdülillahi rabbil alamin birahmetin Allah. Ey cemaat aralarında boş yerler olsa dola görün. Sığmayan var çemel. Ey cemaat şugun meçhedin kıjağın arasında cinaza var diye saat 3'te gatnaşdyňyz. Ey cemaat yeriňizden turunda 2 adım edil 2 garış bir garış tüýsüňiz de ýerde bir kisanak fetir ýasaly ýa cemaat. Mümkin bolsa bir gaýrat edin. Kynrajyk secde etseňiz.